Salam diňdoşlar, eferde täze tolkun gepleşigi. Pragada studiýada siz bilen men Sahra. Şuňky gepleşigimiň başyna türkmen we daşary ýurt ýokary gujaýlar diýen tema boýunça türkmenistany ýaşlar bilen geçiren söhbetleşigimizi eşdirer. Bu biziň şuňky gepleşigimiziň esasy temasy bolar. Misal üçin okap ancak kalanamda şolar ýaly sözler ken aýdylýarda. Täjikistanda etnik türkmen gyzy öz söýen täjik ýerine durmuşa çykyp bilmeýändigine ýar. Gepleşigimizde bu barada taýýarlan maglumatymyzy hem eşdirip Daşowut vilayatynyňky owa ýaşlarynyň durmuşy barada Daşowutda diňdoşumyz bilen hawatçymyzyň geçiren töhwetleşigini hem dikkatinizi hödürler. Planna bar hali. Owalary hem pasyl ketmeli diýip ozat etdiler. Gepleşigimiziň ahyrına bolsa käbir türkmen ýaşlarynyň sosial ulamlarynaky işçiňligi barada taýýarlan maglumatymyzy dinläp bilersiňiz. Täze tolkuna başlaýar. Täze tolkun ýaşlary gepleşigimiziň şu hepdeki sanynda türkmen we daşary ýurt ýoşlar barada gurrun ederiz. Bu tema boýunça gurrundaş bolmak üçin studiýamyzda ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdiren türkmen sanly ýaşlar Humaýy, Merjeni hemde Azady çağırdyk. Deňdoşlar gepleşige hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Täze 2014-2015 okuw ýylynyň başlamagy bilen Türkmenistanyň ýokary gujaýlaryna 6000-den gowrak täze talip gadam basar. Ma'lum bolşaly türkmen ýoşlarynyň okuw prosesi, muallim talip atnaşyklary, ýurita okuw formasy, köpçüliklerin çäreleri ýaly özüne mahsus aýratynlyklar bar. Şol bir wagtda da daşary ýurduň ýokary gujaýlaryny hem 10 miňlerçe türkmen talibi bilim alýar. Şolaryň käbirleri hem häzirki studiýamyzdaky deňdoşlarymyz Azat, Merjen hem de Humaý. Ine Türkmenistanda wagtyňyz talipleriň durmuşy ýa-da talipleriň okuw prosesi, talip atnaşy ýa-da ilatyň taliplere bolan gatnaşyklary barasynda belli bir derejede bilýänsiňiz. Türkmenistanyň daşary ýurda okumagy gaýdanyňyzda sizi ilk bilen daşary ýurduň okuw prosesinde näme giň alyrdy, näme täsir alyrdy? Azat ilk bilen senden başlaýalmy? İlk başta gaýdamda dogry maýsam Türkmenistanda öňürsi bilen kolleja gapdym we otaýdan bir student bolup görüpdim. Daşary ýurda geldim, garaşýandym. Şu Türkmenistanda ýalrak bir Türkmenistanda mysal üçin student bolsam, men şundan hem galan adamlar seni baýdyryp hasar etdiler. Sebäbi okuw girmek üçin ihsatan ullakan pul berilen soň, şoň üçin her kim baýdyryp ýa-da okuw ýeren adamlar öz güýjüne şowat bastym çykyp, o döwler puluny ullakan bolmagy mümkin. Girdim. Adam bärik gelen fikir edýärdim, elbetde men student bolsam hem ýerde Türkmenistanda ýa-da aýsyn student hem pulun sen kasan pul beripdir diýen ýaly bir fikirler bardyr öýle fikir edýärdim. Ýok, gelsem gaýtam, mysal üçin kafelerin köpsünde studentlere mysal üçin olmanda Wi-Fi mugut ýa-da on oturum indirim arzanladyr. Şonuň da şähli ýerlerde studentlere hemişe adından 10% skidka ýa-ni arzanladyr şedilýär. Hatta ýaşamak üçin alýan kwartiramyz üçin student bolmak üçin arzan berýän wagtlar bolýar. Adamlar hem student has hem daşary ýurt studentlerine taňydan ýanyňda däl. Mysal üçin şu da diýýär, bir şerkit bilýänler bolýan, bu da şu da edip bilýänler tüňe bu şolanlar üçin kömek. Bu umumyň alanda studentlere bolan garaýyş hatyrlapan maddi tarapdan hem studentler üçin ýeňillikler bar. Bu moral tarapdan hemişe adamlardan gollaw duýýar. Daşary ýurt Başla Azat sözüňe bölýän weli Türkmenistanda da kolleja okudum diýdiň. Türkmenistanda okan döwrüň garaýşlary nähilekdi? Türkmenistanda mysal üçin dogry maýsam başda utanýardım, onda okuw ýerdim diýip aýtmana sebäbi goňşularym diýip başlaýardy. Ay okuw ýeren adam da ulanyny bilen salamlaşmagyň. Ya bir ýerde bir ýalňyşykda görmesen ýa da şerakda görüp tanamasaň okuw ýeren adam da ene basym baş bolmaly bilýär. Şoň ýaly boýunlary diýdiler, ýa-da sen okap alim bolaýma ýa senden indi aşwat namazdan başga emmede garaşy bermeli. Sen ýertesinde planda dersin hasab etmesin diýen ýaly pikirler tasdikleýän. Näme üçin şeýle hakykatyn? Azat näme üçin şeýle pikirler bardy? Näme üçin şeýle sözler aýdylýar? Men pikirimçe şäher biraz görübilmezçilik barmy pikir edýär. Doğrudan men klaslaşmamın seysen oturumu okap nämetçek. Bu men maşyny jermany öwrenýän, ýani plan adetmany öwrenýän, şunu çörek bar, okuwda çörek ýok. Ya bir tarapdan şoňa näçe litirjekler. Bu howsa maşyny jermany öwrenýän, ondan soň bir ýyldan öýlenjek, okuw gully etýän sançağa ýaşajak bolmagy orna çykjak. Bunun için fikir şeylere
Bağışlarsa azat bölenem öli ýokary kujaýyny okap ýören talybyň beýleki bir talyba meselem köp okap alym bolaýma ýa-da bilim uraýmasyn diýip şu öz talyplaryň bir-birleriniň arasynda da şeýle gurrunlaryň bolýanyny aýdylýar. Sen pikiriňçe Misal üçin hakykatdan ýokary kujaýlaryny kollejde hem köplenç misal üçin talyplaryň arasynda bir neme dem gabat gelýär. Misal üçin doktora okuyan talyplary beýleki talyp näme beýleki okuyan misal üçin alym bolaýma bilim uraýmasyn ýa bu şeýle misal üçin köp okapdyň aýrylyk kitap ýetdi kaptyrmalary bar. Bunun sebäbinden pikirimçe ýene-de nemeden kaýdana misal üçin käbir adamlary kahasyny pulna ýedi kelletine işlätdi. Bu hat düşünýär, bolsa-da düşünmärler, mümkinçiligi ýok. Beýleki adamlar düşünýär, ýa öpdirme ýediler, ýa-da ýanam diýilen pulna ýetseler, bu urmana kelletine alyp çykyrdy var. Sawol adat öz pikir araýşlaryň üçin. Inne Humaýs sen bu barada näme pikirde? Misal üçin iň tapawut başaryklaryň çykmasan deňistrende başarykllarda hiç bir çäre akıtmak ýaly zat ýok. Zorlap hiç kim hiç akıtyp bilmeýärmi? Döwlet çäre sorsunmaýmasyn, her kim öz isleýärler bir deferde gidana. Onuň her azadam belek geçdi. Başaryklaryna okuwçylara, studentlara kan kömek edýärler. Her kafelerde wagtda arlana edýärler diýdi. Şolara da goşulýan student bolsa hem maddi taýdan hem moral taýdan gaty gollap edýärler. Misal üçin bazı daýralar bolsun ýa-da daýlar bolsun, öýde galýan studentlere gonçlar zady gatkan kömek edýärler ýa-da naharny edip berýärler ýa şolatlar, kiçiratlar ýa-da şonda şolara kömek edýärler. Eýer student bolsaň, üýtgeşik edýärler. O nu akylly, sen bilimli, gowy bilen edýärler berden. Ýöne türkmenistanyň olar ýerde sen ýa student bolsaň beýle. Näme hal adam aýtdy, hem baý hem dikkat edýärler. Kakasynyň pulu bilen giýilen şolar ýaly dikkat edýärler. Onuň misal üçin ömürden başlaýarlar. Studentler bir-birine misal üçin okap aljak kalan wagtda şolar ýaly sözler ken aýdylýar. Muňam sebebi etmesän başary ýurtlarda misal üçin Türkiýede diýen hasdagysy ýaşlar oku eýem adaty bir zat bolmuşynda Türkmenistanyň olar ýaly belli bir ilat topluluğumu diýeň belli bir derejedekiler giýip bilýär okuwa. Soň Türkmenistanyň okuw men pikrimçe adaty däl ýaly okuyan adamy üç goşuk bilen terediýärler. Adaşlar ýurtlarda olar ýaly okuyan adam okuw eýem okuw uniwersitet beýle adatlar ýaly garalýar. Ýöne Türkmenistanyň olar ýaly o şoňaly diýmenin diýdiler ylmyran ýa-da okap aljak garan wagtda şoňaly diýmenin sebäbi şoň kadýan Türkmenistanyň okuw entek adaty däl. Merjanyň araýşlaryny alsak, Merjan sen meselem bu arada näme aýdyp bilersiň? Talyplary esasen ele atalar, ýaşullar esasen ulu hormat goýarlar. Olar diňe okaýar, bilimin ugrunda izgiderli bir däfler etjek bolýar diýip pikir edýärler. Ilim almagyny isleýär, bilim almagyny isleýärler. Şoň üçin hormat goýarlar, elinden gelen kömek edýärler. Maddi bolsun ýa-da manevi bolsun, her şeýle kömek edýärler. Türkmenistanyň ýokary kujaý diýeninde ýa-da türkmen talyby diýeninde näme gözeňe gelýär? Türkmen talyby diýenden esasen açılışlara akitmek gözeňe gelýär. Yani çärelere gatnayan ýaşlar diýjek bolýarmy? Açılışlara gidýän çärelere gatnayan ilat gözeňe gelýär. Talyp diýenler. Sawol Merjan senem öz pikir araýşlaryň üçin. Men ýene bir başgaçaýym. Başysyna Humaý. Başyma ýelen bäde bersekde. Misal üçin diýdiler Türkmenistanyň başaryklaryň tapawdyna okuwçana ýetirýärler diýip. Men bir şäherden başga bir şähere gidip barýardym Türkiýede. Şonuň ýanymda bir sany garry daýda oturdum. Soň gurlaş barýardyk şeýle niýe okaýan, niýe derňelden şeýle. Şondan daýda maňa elime pul berdi. Sen napçydan da kenin gerek bolan maşgalaňam uzakda kenin daşarypdan gelip okaýan pul gerek bolan saňa da diýip kömek etýärler. Şonu men zadyny berdi. Şolar ýaly ken kömek etýärler da berdi. Şonu düşünüp dinemedip bermesem bir owratda beýenýän bir şeýle ýoksam şeýle maşgalaňyň biri de bunu öz ganynyň biri de ýa-da öz ýurdunyň biri de daşary ýurtly biriniň kömek etmesi az bolsa da şo beýenýän-de
Sağ ol, Humay. Azat senem şeýle ýagdaýlary duş gelýärmi? Mesela şimdi bu verilen ýagdaý duş gelen ama şu wagtda ýagdaý şonu sormaýsam. Ýa-da mesela şimdi goňşylar salyonda pomidor, hyýar zat ýaly mesela şimdi öýde oğlanlar özünden näme sebäp bilmeýär. Näde edilen kellemde öýlenir. Gäjek bilýän adam bar diýsen banka ony ýapmak üçin bir koparyş. Şoňa da mesela şimdi kem goňşylar bilen ama ýani kömek edip durýarlar. Da gelip gapyň size sanam bankasyny birine berseňiz bolýar. Sağ ol, da senem öz başdan geçiren tejribelerini biziň bilen paýlaşanyň üçin. Indi gepleşýärmiň şu bölümini biziň adatawarny.com web sahypamyzyň ýörite täze tolkuna bagyşlanan bölümine gelip goşan käbir tesbirleri siziň bilen paýlaşasymyla soňra şu tesbirleriň käbirleri bardy. Siziň hem pikir alýaşlaryňyzy alasymyla. Bu da geçer ady bilen tesbir alyran bir okujymyz Türkmenistanda uludan kiçi bar okujaýlaryň bilim berişi pes. Şunuň bilen birlikde talapda ýok. Men eşitip diýemok, görüp aýtýan wagtyň käni çärede. Onsoň pullular taliplaryň esasy bölegi. Şeýlede pul bilen hem kän sowatsyzlygyň üstü gömülýär. Daşary ýurt okularyna bolsa, açysene diýen zat bar. Ol bolsa sowatsyzlygyň garşydaşy, ýagny düşmany. Birinden eşitişime görä Ukrainanyň hem uniwersitetleriniň käbirlerini türkmenistanlylar para öwredenmişler. Mümkin ýalan ýaçynlar onu welin gözüm bilen göremok. Bu meniň pikirim diýip öz pikir araýyşyny galypdyr. Rektor ady bilen tesbir alyran ýene bir okujymyz bolsa, ýokary okujaýlarynyň çäreler bilen geçirilmeginiň esasy sebäbi olary şeý diýip kontrol etmeklikdir. Erkine goý berse ilk bilen uniwersitetler gozalyň çykarýanlar. Sebäbi aklyň öýjügi şo taýsy. Soňam halk gozalyň turýar. Bu ýurduň talipleri 1-nji klass okuwçylary ýaly näme çeýneseň şonom ýutýarlar. Öz akyllaryny işledip muallimine sorag berýän diremöýdemok. Beýle berklik entekler çözülmez. Şeýlelikde garaşyň diýip öz garaşyny galypdyr. Jahan ady bilen tesir alyran ýene bir okujymyz bolsa, Türkmenistan daşary ýurt okujaýlarynyň haýsy tejribelerinden peýdalanyp biler diýen soraga şeýlerek jogap alypdyr. Birinciden çäre marşrowka ýatyrmaly. Türkmenistanda günne bayram, günne toý. Şu talipleri sürýärler. Okuwdan başga ekstra ýany goşmaça zatlar bolmaly däl. Girdi ýaly gutarýarlar. İkinciden giriş egzaminleri üýtgemeli. Diňe para üçin edilen egzaminler umumy ýurtda bir egzamin test görnüşinde etmeli. Orslar türkler ýaly diýipdir. Üçüncüden materiallar oku gollanmalary köne. Türkmençe kitap ýok. Ya bir näçe dille öwretmeli ya türkmençe oku kitaplaryny gollanmalary çap etmeli. Professorlary köpertmeli. Dördüncüden kadr ýok. Şu öňkü garran ýaşullar bar, olaram ad ýerine geljek ýok. Şu mekdepdäki muallimler uniwersitetde de okudýarlar. Beşinciden uniforma, ýagny okuw formasy ýatyrylmaly. Uniwersitetler has rahat bolmaly. Ýöne günne gadançylyk çykarylýar. Ýok znaçok, ýok köýnek diýip şeýle köp nokat bilen öz pikir garaýyşyny galypdyr. Indi Azat ilk sen bilen başlasa, indi Jahanyan okujymyň Türkmenistan daşary ýurt okujaýlarynyň haýsy tejribelerinden peýdalanyp biler diýen soraga jogap ýazypdyrdy. Sen pikirinçe Türkmenistan daşary ýurt okujaýlarynyň haýsy tejribelerinden peýdalanyp biler? Doğrudan hem Türkmenistan boyunca umumy mektep oturan ýyllary umumy jemleýici bir egzamin görnüşinde etmeli. Oşonuň anlamdarlary boýunça mesela ýer höwürlenmesi balyň plan serýetýä, mesela sen balyň plan uniwersitetleriniň plan fakultetlerine ýetýär. Bu mesela sen plan fakultetlerinde öwretiň hasabyna planla bolsa taka balyň pesere. Şonuň üçin illi götürmärden dışlyğa plançy bakaly. Ýani okuwy belli bir döwlüni şirak bölüň diýen büdjet görnüşinde galan men pikirimçe kontratny töleýli okuw öwrümeli. Umumy bir egzamin ýermeli. O egzaminde de adamyň ady familiýasy oçyklysy gitmeler. Mesela web görnüşde bir datlar edip ýa familiýa oçyklary QR kod edipler ýa ýöne bir belli bir derejede şifr kod sanlar görnüşinde edip hiç kim diýeni bilmeýär bir şertler öğretmeli. Diňe şu nomeryny soňundan kimin ýerine medeni ýa-da nomeryndan özüm kim diýeni bilip bolar bir datlar öğretmek görmeli. Şu derecede adamlar ýokary okujaýyna gitmek üçin bir şert öğretmeli. Ne Azat sen pikiriňçe Türkmenistanyň ýokary okujaýlaryna da ýa-da okuw prosesine de bir oňoýly tarapy ýokmy? Meselem gowy tarapy.
Şahranın fikrimce Türkmenistan'ın hazır ki okul sisteminde en pozitif tarafı beri sistemde mukayese Atem var, ne mutluluk var bonus. Sağ ol Azat, öz pikir garaşlaryň üçin. Ine Humay, sen bu barada näme pikirde? Benim Azat'a hoşlayan diýde eletirletmeli, hemmekse şans vermeli, hemmekse ýaşa egzamlara girip bilmeli. Humay, senin öz pikir garaşlaryň biziň bilen paýlaşanyň üçin köp sağ ol. Azat, Humay, Merjen gepleşigimize gatnaşyp öz pikir garaşlaryňyzy biziň bilen paýlaşanyňyz üçin köp minnetdar. Sağ olun. Yaşlar Türkmen ve daşary ýurt ýoşlarynyň arasyndaky tapawutlyklar barada Türkmenistanly yaşlar Azadyň, Merjeniň we Humaýyň beren gürüňlerini dinlediňiz. Gepleşigimize gatnaşan deňdoşlarymyzyň pikir garaşlary bilen ýalaşmaýan bolsaňyz ýa-da olaryň sözlerine goşmak isleýän bellikleriniz bar bolsa baş üstüne. Biziň hat email belise azatradio.org email adresimize hat uradyň. Türkmenler dünýäniň ençeme ýurdunda, şol sanly Täjikistanda ýaşaýarlar. Maglumatlara görä dünýäniň islerini künjegine ýaşaýanyna garamadan türkmenleriň aglawasynyň öz däp desuruny saklaýanlygy aýdylýar. Hatda olaryň başga milletiň wekilleri bilen nikah baglanşmaýandygy hem bellenýär. Häzirki wagt Täjikistanyň Jyllyköl sewitinde ýaşaýan Dildora hem 8 ýyl täjik ýigidi bilen halaşandygyna garamadan öz enatasynyň täjik milletiň wekili bilen durmuş toýuny tutmagyna ruhsat bermeýändigini aýdýar. Häzir bu barada taýýarlan doldurak maglumatymda etjäz. Täjikistanaky könüden oturumly etniki türkmenler öz ata watany Türkmenistanyň çäklerinden daşarda ýaşasalar-da öz däp desuruny, ata baba durmuş ýörelerini aýawly saklaýarlar. Täjikistan türkmenleriniň könüden gelýän däwine görä olar beýleki milletleriň wekillerine gyýyz bermekden saklanýarlar. 30 ýaşyndaky Dildora Täjikistanda ýaşaýan etniki türkmen gyýylarynyň biri. Ol öz göwün beren ýigidi. Etniki täjik bilen 8 ýyllap halaşypdyr. Emma muňa garamadan ol biýany bilen maşaly gurma öz enatasynyň we doğan arnaşlarynyň ruhsat alyp bilmänler. Bu döwürde Täjikistanda ýaşaýan türkmen maşallalary Dildorany gelin edinmek üçin ençeme gedek olara sawçylyga barýarlar. Ýöne sawçylar her gedekde eloş ýyzlaryna dolanmaly bolýarlar. Dildora Azatlyk radiosynyň täjik gullugyna beren maglumatyny öz söýgüsiniň gaýdysyz bolanyny aýtdy. Emma täjik ýigidi 8 ýylyň dowamyny eden synanşyklaryna garamadan öz söýýän gyzynyň maşgalasyndan nikah üçin razylyk alyp bilmänler. Bizim ören berk däp desurlarymyz bar. Türkmenlerimiz şol däp desurlary berk berja edýärler we hiç kim olaryň garşysyna durup bilmeýär. Şol däp desurlaryň biri hem beýleki milletiň wekilleri bilen mysal üçin täjik milletinden biri bilen maşgala gurmazlykdyr. Bizim türkmen gyzlarymyzyň türkmene durmuşa çykyp bilýärler. Biz Täjikistanda ýaşaýarys we bizim başga milletten bolan birini söýmäge hukukymyz bar ahyryň. Men täjikler bilen türkmenleriň birek-birege has hem ýakynlaşmagyny we maşgala gurmaklaryny ören köp isleýärin. Dip Dildora Azatlyk radiosynyň täjik gullugyna gurrun berýär. Dildora özü ýaly arzu hyýallary hasyl bolmadyk türkmen gyýylarynyň başga da az däldigini sözüniň üstüne oşar. Ol öz jorosynyň hem täjik ýigidi bilen halaşandygyny, emma onuň ahyrynda söýmedik türkmen ýigidi bilen maşgala gurmaga mejbur bolandygyny belleýär. Dildora özüniň göwün beren ýigidi bilen maşgala gurup bilmedik jorosynyň ýakyn wagtda nikahyny bozandygyny aýdýar. Dildora we onuň doğan arnaşlary Täjikistanyň Hatlon welaýatynyň Jyllyköl etrafyndaky Gardugulmurat owasynda ýaşaýarlar. Bu owada ýaşaýan etniki türkmenleriň sany 5000 çemesidir. Täjikistanda ýaşaýan türkmenleriň haçan bu sebäpde göçüp barany anyk bilinmese-de, olaryň ýaşaýyş durmuşlary resmi taýdan ýeterlik derejede öwrenilmese-de, bu owanyň ýaşaýjylarynyň özleriniň eýem 300 ýyldan bäri bu territoriýada ýaşaýandyklaryny aýdýarlar. Täjikistanda ýaşaýan etniki türkmenler esasan bilim, medisina we owu hojalyk pudoklaryna işleýärler. Täjikistanda ýaşaýan türkmen denanlary bolsa öz ata watanyndan eýem bir näçe ýüzyl bäri uzakda ýaşaýandyklaryna garamadan öz milli libaslaryny giýýärler. Bu regionda esasan Ersary taýpasyndan bolan türkmenler ýaşaýarlar. Täjikistanyň Jyllyköl etrafynda ýaşaýan etniki türkmen Ismail Serdarow türkmenleriň Täjikistanda parahat ýaşaýandygyny, olaryň birek-birek öýüne myhmançylyga gidýändigini aýdýar. Emma ol eýem 10 ýyllyklardan bäri dowam edýän düzgünlere ýa-da urp adatlara görä türkmenleriň başga milletin wekilleri bilen maşgala gurmagyna ruhsat berilmeýändigini aýdýar.
Biziň ata-babalarymyz türkmen gyzlarynyň biýgäni, ýagny başga milletden bolan biri bilen maskaly gurmagyny islemediler. Olar, eger siz başga milletden biri bilen durmuş kursaňyz, biz sizden ýüz öwreriz diýip gyzlary gorkudylar. Gyzlary diýen etmezlikde aýplap, öýden gowmak haýbatyny atýardylar. Dip Ismail Gurung berýär. Azatlyk radiosynyň milletary nikalar barada beren soragyna Jylly Köl Sowetiniň ZAGS edarasynyň işgäri Hasan Barfoyew henide çenli türkmenler bilen täjikleriň arasynda resmi nikanyň hasaby alnandygy baradaky maglumatyň ýadyna düşmeýändigini aýtdy. Barfoyew biz olaryň, ýagny türkmenleriň öz däp desurynyň bardygyny we onu özleriniň göz guwanja edip goraýandygyny bilýäris diýdi. Täjikistanyň Hatlon welaýatynyň sosial meseleleri boýunça ekspert Rustam Saparow Azatlyk radiosyna beren maglumatynda mundan 1 ýyl öň Jylly Köl Sowetinde ýaşaýan türkmenleriň durmuşy barada ilmi barlyklaryň geçirilendigini gurrun berdi. Bu barlyklaryň netijesinde Täjikistan türkmenleriniň etnika azlygynyň durmuş ýörelgeleri, prinsiplari barada wajyp maglumatlaryň üstü açyldy diýdi. Türkmenler yeterlik derecede progressiv millet. Olar döwür bilen ayakdaş ädimi edýärler we olar owu hojalygyň ähli pudugynda dähmet çekýärler. Ýöne sol bir wagtyň özünde de olar ören konserwatiwdirler. Barlylar döwründe biz türkmenleriň näme üçin başga milletiň wekilleri bilen maskaly gurmakdan saklanýandyklary barada soradyk. Garasysymyz ýaly, her owada ila tarapyndan taýlanan owa ýasulusy bar eken. Adamlar sol ýasulynyň aýdanlaryny berjaý edýärler. Sonda olar bizdiň täjikleri bilen däl, eýse başga milletiň wekilleri bilen hem ganymyzyň gatysmagynyň tarapdary däl diýip açaçan aýtdylar. Seýlelikde olar öz milletiniň arasylygyny saklamaga çalışýarlar. Diýip täjik eksperti Saparow bu barada gurrun berdi. Soňky ýyllarda Türkmenistanda diňe şäherdir etraplarda däl, hatda owalarda hem ýaşlaryň sport bilen meşgullanmak üçin sport mektepleriň gurulýandygy resmi medeniýetde habar berilýär. Habarçymyz Sultana Çylywa owa ýaşlarynyň durmuşy bilen gyzyklanyp, Daşowut welaýatynyň ödüni Gülistan diýip tanışdyran deňdoşumyz bilen söhbetdeş boldy. Okuwsuz, bilimsiz, okap hüneredin bilmedik owa ýaşlary owalarda näme bilen meşgul bolýarlar. Diknet yerler, oto ýollar, hal dokoýarlar. Başga danaklar her kimim işli bolanyny görýär. Häzirki wagtda her kimim o ýaşasy gelýär-de işleseň bar diýen zady hemme kişi düşünýär. Owa ýerlerinde näşe kärendeçiler, ýa-ni diknetçiler ende özüniň dähmetine özler baha goýýar. Şu kärendeçiler owa ýerlerinde dähmetine görä hak alýarlarmy? Ay işleseň berýär. Doğru mene şonu alyp oturan näme narda adama kendi goramak, sebäbi edenmize ora aldyk diýip köpse bizler şeýle. Sizin owaňyzda ene şu ýaşlar meşgul bolar ýaly sport mektepleri, ýa-ni stadionlar, medeni ojaklar, medeniýet öýleri, klublary barmy? Planna bar häli. Owalary hem pasil ketmeli diýip ozat etdiler. Şonyal klub gurmaly, o ýerde kontroller pasil ketmeli diýen karar çykdy. Şol sport mektep, sadikler, osan klub, şonyal zatlar açmaly diýen habar bardy bizde. Ne şu wagtda çeli şol owaňyzda ýokmudy? Ay ýokdy. Mektebimiz ýöne gowdy näme diýilýär, terbiyeli, okadyatda. Owa ýaşlary şol sport bilen meşgullanmaga, ýa-ni aýdym saz bilen ýa bolmasa şu medeniýet urunyň işlemäge, şonuň bilen meşgul bolmaga mümkinçilik tapanoklarmy? Ya medeniýet açyldy, mekteplerden açyldy medeniýet bar. O mümkinçilik açyldy. Bir kil daha boldy gerek şoňa. Ýöne men mektepde bolmansaň kan bilemakda, owada öýde bolansaň kan ünsüremek ýöne mektepde medeniýet açyldy diýip aýtdylar. Sport zal zat entegren plany hemmesi bar. Şäher ýerlerden açyldy, konurgunjyň köp ýerlerinden açyldy. Türkmenbaşy etrafyndan açyldy. Sport mektepleri, sport zallary goýdy başladylar. Şonda ýaşlaryň meşgullanma mümkinçiligi barýarlarmy? Indi ýakyn ýerindekiler barýar. Hövesi barlaram diýeniň häzir alyp durlar, umumy ýaşaýyş jaýlarynda bolup, gatnap höveslen bar şoňçynda. Daşowut welaýatynyň owa ýaşlarynyň durmuşy barada ödüni Gülistan diýip tanışdyran deňdoşumyz bilen habarçymyz Sultana Çylywaň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Deňdoşlar, siz hem islenlik mesele boýunça öz pikir garaşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň Moskwadaky telefon belimizden hem peýdalanyp bilersiňiz. Moskwadaky telefon belimiz 7-926 236 04 55. Gaýtalaýan 7-926 236 04 55.
Täze Tolkun ýaşlar gepleşigimizde käbir türkmen ýaşlarynyň sosial ulamlarynaky işçiňligi barada taýýarlan maglumatymyzy bilen dowam etdirýäs. Tomuz kanikulu döwründe böwşeňlik aralaşsa-da awgustyň aýaklamagy bilen türkmen ýaşlarynyň sosial ulamlarynaky işçiňligi ýene-de kem-kemden öz adaty derejesine golaýlap başlady. Mysal üçin WKontakte sosial ulamynda türkmen sunat ählemi atly topar tarapyndan paýlaşylan video ýazygy ulamyň agdalarynyň arasynda uly gydyklanma döredipdir. Bu video ýazygy aýdymçylar Eldar Ahmedow bilen Rahim Gurwanowyň Näzet atly bilelikde aýdan aýdymna düşürilen täze video klipdir. 16 awgustda paýlaşylan bu video klip 20 awgustda çenli 89 gedek alanyp 10 sapar hem gaýtadan çap edilipdir we oňa jemi 7 tesir ýazylypdyr. Şol tesirleriň aglawasyna Ahmedow bilen Gurwanowyň bilelikde aýdan aýdymyň hemde bu aýdymyň video klibiniň ören gowdugy aýdylýar. WKontakte sosial ulamyndan ertir.com-a ýetýäs. Bu ulamda Jan Penatly agdanyň gowdugan siz näme üçin awataryňyzda öz suratyňyzy goýoňdok atly temasy ulamyň aktiv agdalarynyň ünsüni çekip bilipdir. 18 awgustda gowdulan bu tema hem 20 awgustda çenli 2380 sapara kolup 56 gedek hem halanypdyr we oňa jemi 206 tesir ýazylypdyr. Bu temada şeýle soraw bolýar. Adamlar näme üçin öz awataryny, öz suratlaryny dälle gülüň, haýwanyň, futbolistiň we şoňa meňdeş zatlaryň suratlaryny goýýar kalar. Ertir.com-a seretsegem ulanjylaryň aglawa böleginiň şu ýörgelgeden gidýänini görýäs. Eýsem munyň sebäbi näme bolup biler diýen soraw goýulýar. Bu tema Bonita atly agda şeýle tesir ýadypdyr. Her hilik pikirli adam bar. Boyum ýaly, boy tapsam-da göwnüm ýaly, göwn tapmadym diýipdirler. Ata-babalarmy diýip öz tesvirini nakıl bilen jemläpdir. Selvi atly gyz özüniň näme sebäpden gürüň edilýän saýtda suratyny goýmaýandygyny gyzgaça şeýle düşünüripdir. Goýusum gelenok her kimiň pikiri her hili diýipdir. Türkmen ýigitleriniň biri bolsa agdalýan tema boýunça garaşyny öz-özü bilen jedilleşýän görnüşde şeýle beýan edipdir. Sizem 20-nji asyryň gürüňine diýäňiz köp gyz ertir.com-da öz suratyny akyllytyramak üçin goýanok. Näme şu taýdaky köp gyz WKontakte line ýaly sosial ulamlara girenokdur öýdýäňizmi? Şu taýda surat goýanokdur öýdýäňizmi? Şu taýdaky gyzlaryň 50 götürmi başga sosial saýtlarda suratlaryny goýýarlar. Bolýa internetde hiç ýerde suratyny goýmaýan gyz bolsa meniňem olara hormatym uly. Ýöne gyzlar goýberin, eýem döwür ösdi. Surat goýanyňda da goýmanyňda da kän bildirenok diýip öz pikirini jemläpdir. Ýaşlar şunuň bilen Täze Tolkun ýepleşigimiziň ýene bir sanynyň soňuna ýetdik. Islenlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz ýa-da öz belliklerinizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň hat, email belgisi azatradio.org email adresimde haturadyň. Şeýle-de biziň bilen Twitter we Facebook sosial ulamlar arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Bu ulamlarda bizi Täze Tolkun ady bilen tap bolar. Öňmüzdäki hepdäniň çarşembe güni ýene-de Täze Tolkun'a duşýançak hoş.